Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2014-nji ýylyň 9-njy dekabry hepdeniň seşenbe güni habarlar gündeligimizi men gözel alyp barýaryn. Ukrainada dymyşlyk güni yglan edildi. Hökümet güýçleri ok atışygy besedendiklerini aýdýarlar. Тому ми завжди готові до тиші. А те, що заявляє Türkmen resmiýetleri Ukrainada bilim alýan türkmen studentlerine kışı öz ýurdunda geçirmegi maslahat berdiler. Dekabrın 13-sinden martyň ortasyna 15-ne çenle türkmen studentlerin öýüne gitmegi barada maslahat berildi. Awganystanyň demir gadagynda etnik türkmenleriniň ýene bir ýaragly topary Talibanyň hüjümi astyna düşdi. Şuň gepleşigimizde biz bu temalardan giňişliň söhbet ederiz. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Ukrainanyň hökümet güýçleri we ortaçy separatistler ýurdun gündöwründaky söwüşleri besetmek maksatly yglan edilen dymyşlyk gününiň berza edilişine sin edýänligini aýdýarlar. Ukrainanyň harbiýetleriniň medeniýet wekiliniň 9-njy dekabrda aýtmagyna görä hökümet güýçleri ähli söwüş hereketlerini besetdi we dymyşlyk gününe taýýarlandy. Medeniýet wekili eger separatistler hüjüm etseler biz jogap hökmünde oda çarys diýdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko 9-njy dekabrda ýaraşyk planyny yglan etdi we onuň ok atışygy besetmek barada 5-nji sentýabrda Minskde gelinen ulalaşyň düzümine girýänligini aýtdy. Poroshenko parahatçylyk ugrundaky gepleşikleriň täze tapgyrdyň 9-njy dekabrda geçirilmeginiň ähtimallygyny aýtdy. Resmiýetlerin en çemesi we separatistleriň liderleri gepleşikleriň hepdeniň soňunda belki de 10-njy dekabrda geçirilmeginiň mümkindigini aýtdylar. Neftiň narhy soňky 5 ýylda iň pes derejä düşdi. 9-njy dekabrda çyg neftiň Brent markasynyň bir bareliniň bahasy 65,33 Amerikan dollaryna ýetip minimal derejede pete gaçdy. Neftiň bahasy sehel wagtdan soň biraz durnuklandy, emma günüň bu minimumy 2009-njy ýyldan bäri iň pes dereje boldy. Neftiň bahasynyň peselmegi neft gaz eksportyna bil baglayan we Birleşen Ştatlaryň hem Ýewropa bileşiginiň sanksiýalaryndan ziýan çekýän Orsiýada zarba urýar. Orsiýatyň ykdysadyýet ministrligi täze ýylda ýurdun umumy çerki önümçiliginiň 0,18% çenli peselmeginiň mümkindigini aýtdy we neftiň ortaça bahasynyň garaşylýan derejesini $100 $80 çenli peseldi. Birleşen Ştatlaryň goralmak sekretary Chuck Hagel öňünden yglan edilmedik sapary bilen Iraga bardy. Bu Birleşen Ştatlar Irakda öz harby missiýasyny tamamlandan soň 2011-nji ýylyň dekabr aýyndan beri Pentagonyň ýol başçysynyň Iraga edýän ilkinji saparydyr. Hagel Iragyň hökümet resmiýetleri we Birleşen Ştatlaryň harby ýol başçylary bilen duşuk geçirir. 8-nji dekabrda Kuweytden çykyşynda Hagel Iragyň demir gadagynda we Siriýada uly giňişlikleri batyp alan Islam döwletine garşy Birleşen Ştatlaryň howadan amala aşyrýan hüjüm Iragyň howpsuzlyk güýçleri üçin täze mümkinçilik berýänligini aýtdy. The Iraqi security forces, Peshmerga, along with Hagel 24-nji noýabrda wezipesinden çekilen hem bolsa öz ýerine täze ýol başçy tasdiklanýança wezipe borçlaryny ýerine getirýär. Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlaryň goralmak sekretary wezipesine Ashton Cartery hödürledi. Kyrgyzstanyň Özbegistandaky elçihanasynyň işgäri Kyrgyzstanyň we Gazagstanyň serhedinde tutuldy. Kyrgyz mediasy ada agzalmady Kyrgyz resmiýetine talyglanyp ady gizlinlikde saklanýan adamyň 9-njy dekabrda sirli dokumentler alyp barýarka saklananlygyny habar berdi. Geçen aýda Kyrgyzstanyň hökümetiniň daşary gatnaşyklar boýunça idarasynyň ýol başçysy Altynbek Muraliýew gizlin dokumentleri ýygnamakda we olary daşary ýurtlaryň gizlin gulluklarına bermekde ýa-da bermek niýetinde bolmakda guman edilip tutsak astyna alınıpdy. Kyrgyz diplomatynyň serhetde tutulmagy bilen bagly wakanyň Muraliýewiň işine gatnaşygynyň bolup bolmazlygy belli däl. Orsiýetiň gazy 6 aýlyk hareketmeden soň Ukraina aktarylýar. Ukrainanyň Ukrtransgaz gaz transport kompaniýasynyň ýol başçysy Maksim Belyavski Orsiýetden öz ýurduna gazyň aktarylmagynyň dikeldilenligini yglan etdi. Belyavski aýyň soňuna çenli Ukraina günde 43,5 million kubometr gazyň aktaryljakdygyny aýtdy. Orsiýetiň döwlet gözegçiligindäki Gazprom kompaniýasy Ukrainanyň 1 milliard kubometr gaz üçin öňünden $378 million möçberde tölek etmeginden soň gaz aktarmak işiniň dikeldilenligini tasdiklady. Orsiýet Ukraina gaz
Aktırmagyny iyun aýynda bet edipdi. Bu ýagdaý Ukrainanyň öňkü prezidenti Viktor Yanukovyçyň wezipesinden çetleşdirilip Orsiýatyň Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzümine goşmagyndan soň dartgynlylygyň güýçlenen wagtynda ýüze çykypdy. Ukraina gyşyň dowamında gaz aktyrmak boýunça çyralaşygy 30-njy oktýabrda Orsiýatyň Ukrainanyň we Ýewropa bileşiginiň arasynda gelindi. Azerbaýjanyň Washingtondaky elçihanasynyň öňünde onlar çadım protest geçirip hökümetiň Azat Ýewropa adatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugynyň derňewçi jurnalisti Hadija Ismailowanyň boşadylmagyny talap etdi. Demonstrantlar jurnalisti boşatmagy talap edýän hatlary getirip 8-nji dekabrda elçihanaga oşurdular. Protest aksiyasy fotojurnalist Amanda Rifkin tarapyndan gurnaldy. 5-nji dekabrda Azerbaýjanyň häkimetleri Ismailowany 2 aýlap tutsakhanada saklamak kararyny eglan etdiler. Bu bir adamyň Ismailowany özüni öz janyna kast etmäge ündemekde aýplamagy jurnalist ýanynyň tutsak edilmegine sebäp boldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Ukrainanyň hökümet güýçleri we ortaýaçy separatistler ýurdun gündegorundaky söwüşleri bet etmek maksatly eglan edilen dymyşlyk gününiň berjaý edilişine syn edýänligini aýdarlar. Ukrainanyň gündegorundaky gan döküşükligi bet etmek ugrundaky soňky tagalalar barada kärdeşim Tahranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Ukrainadan gelip goşan maglumatlara görä hökümet güýçleri we ortpara separatistler Kiýew tarapyndan ýurdun gündegorundaky söwüşleri ýatyrmak maksady bilen eglan edilen dymyşlyk gününiň talaplarynyň ýerine ýetilişine syn edýärler. Geçen hepde Ukraina harbylarynyň 9-njy dekabrda ok atışy bet etjekdigini eglan eden prezident Petro Poroshenko ok atışy bet etmek baradaky lalaşyň häzirçe berjaý edilýändigini ma'lum etdi. Poroshenko Singapur şäherine beren leksiýasyna 9-njy dekabr güni henüz gecede ok atylmady we bir eskerimiz hem öldürilmedi diýdi. Ukrainadaky bu ýaraşyk lalaşy Russiýanyň tebii gazynyň Ukraina gaýtadan aktarlyp başlanan wagtyna gabat geldi. Moskwa bilen Kiýewiň arasyndaky dartgynlyklar güýçlenen mahaly 6 aý öň Russiýa Ukraina aktarýan gazyny togtadypdy. Poroshenko Singapurda biznesmenleriň, akademiklaryň we diplomatlaryň öňünden çykyşyny Ukraina gan döküşlügi bet etmäge taýýar. Emma munyň deregini öz azatlygyny, demokratiýany, öz ýetiýärligini ve garaşsyzlygyny bermedi. Günor Ukrainadaky ortpara separatistleriň ağırlığındaky iki welaýatyň paýtagtlary Lugansk we Donetsk şäherlerinden gelip bolşan maglumatlara görä 9-njy dekabrda ýaraşyk lalaşygynyň berjaý edilişine giň gerimde syn edilýär. Öz-özüni jar eden Donetsk Halk Respublikasynyň lideri Aleksandr Zakharchenko Donetsk şäherine bolan daňdan hüjümlerden soň häzirki wagtda ýagdaýlaryň asudadygyny aýtdy. Interfax habar gullugynyň Ukrainanyň gorunmak ministerliginiň metbuat sözçüsü Valentin Buryachenko salgylanyp berýän maglumatyna görä Lugansk şäherine bugün ölüm howply diňe bir hüjümüň bolandygy hasaba alınıpdyr. Ukrainadaky konfliktlerde 4300-den gowrak adam öldürildi we 100.000 adam öz öýlerini terk edip başga ýerlere göçmäge mejbur boldylar. Ortpara separatistleriň liderleri Kiýew tarapyndan eglan edilen ýaraşyk planyny öz goldawlaryny bildirdiler we ok atışy bet etmek baradaky lalaşyk başlanany bäri ýowuz hüjümler amala aşyrylmady. Şol bir wagtyň özünde Ukrainanyň harby resmiýetleriniň 8-nji dekabrda beren maglumatyna görä ýaraşyk lalaşygy başlamadan öňkü 24 saatyň dowamında ýaşaýyş jaýlaryň ýerleşýän ýerlerine we hökümet güýçlerine 60-dan gowrak raketa hüjümleri amala aşyrylypdyr. Şol artilleriýa hüjümlerine paraha diýilen 2 adamyň öldürilenligi şeýlede 10 adamyň yaralanandygy ma'lum edildi. Donetskiň ortpara resmiýetleri hem ýaraşyk lalaşygy başlamadan öň separatistleriň kontrolündaky şähere edilen hüjümleriň netijesinde paraha diýilen 2 adamyň öldürilendigini we 20 çemesi ýaşaýyş jaýyna deper ýetendigini aýdypdylar. Bu aralykda Poroshenko Minskda parahaçylyk boýunça gepleşikleriň täze tapgyryny gurnamaga çalyşýar. Bu gepleşikleri Ukrain, Rus we ortpara separatistleriň wekilleri bilen birlikde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň resmiýetleri gatnaşarlar. Ukraina dogrusu parahaçylyk gepleşikleriniň 9-njy dekabrda geçirilmegi ugrunda çalyşypdy. Emma ortpara separatistler onun biraz öňdäki günlerde geçirilmegini islediler. Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň derňew departamentiniň ýolbaşçysy Vasily Vovk özüniň 8-nji dekabrda telewiziýada eden çykyşyny Minsk parahaçylyk gepleşikleriniň 10-njy dekabrda geçiriljekdigini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlar, Ýewropa Bileşigi we Günwataryň beýleki ýurtlary Russiýanyň mart aýynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp almagyny hemde Donetsk we Lugansk welaýatlarynaky ortpara separatistlere berýän goldawyna gaýta ul hökmünde
Moskwa garşy ykdysady sanksiýalary girdiler. Kärdişim Sähranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanyň Ukrainadaky diplomatik resmiýetleri türkmen studentleri bilen duşuk geçirip olara dekabryň ortalaryndan 15-nji marta çenli Türkmenistana dolanmagy maslahat edipdirler. Onuň sebäbiniň howanyň sowuk bolmagyna garaşylýanlygy bilen düşündirilenligi aýdylýar. Kärdişim Sähranyň Ukrainada bilim alýan Türkmenistanly Arslan bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Arslan, iki gürüňdeşligimizde Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasynyň resmiýetleriniň käbir türkmenistanly studentler bilen duşanlygyny aýtdyň. Şol duşukda nämeler gürüň edildi? Şu duşukda dekabrın 10-sinden martyň ortasyna 15-ne çenle Türkmen studentlerin öýüne gitmegi barada maslahat berildi. Türkmenistanyň Kiewdäki pasolstwosynyň adamlary gelip Odessada, Kiewde, ýokary hujalyň ýaşaýyş jaýlarynda şeýle maslahatlar berdi. Arslan, Türkmen ilçihanasynyň resmiýetleri bu maslahatyň sebäbini näil düşündirdiler? Bu mövsümünde umum ýaşaýyş jaýlarynda gaz üçinçiligi hem de elektrik üçinçiliginiň has pes boljaklygyny hem de ýatak jaýlarynda ýyly düşenjamlarynyň pes derejede işlejekligini hem sowuk mövsümi, kış mövsümi sebäpli öýleriňizde dinç almaklary maslahat berdi. Türkmenistana gidip gelmekligini. Arslan, mundan öňki ýyllarda da şeýle maslahatlar berilipdimi? Bundan öňkü nämede şol Odessada 2-nji maýda bolan 46 adamyň wepat bolmagy sebäpli geçirilen maý aýynda geçirilende Türkmenistanyň pasolstwosy gelip bizlerden talap edildi şu maý aýynda. Şonu talap etdi, ondan öň gitmek barada içilik maslahat ýa duýduruş ýa da talap edilmedi. Üneni kışky mövsümde gitmeli diýip maslahat edilýär, hem de maslahat berýärler, hem de talap etýärler gidinler diýip. Ýagny talap etýärler diýende Arslan nämen gödüňni tutýan, näil talap etýärler? Derde uruş sebäpli hem de iqtisady kriz sebäpli okap bilmejekligini öňünden duýdurýarlar. Soňundan okulyňyzy dowam etdirmek kyn bolýar. Uruş gidip barýar, sizleriň jan saglyklaryňyz bize gerek, sizler gitmeli, terk etmeli Ukrainany diýip şeýle talap etýärler. Arslan, seňem özüň bir student hökmünde hakykatdanam şu Ukrainadaky syýasy dartgynlyklar siziň okuwuňyza täsir etýärmi? Yok, bizim alyan bilimisi meniň okuwjağımda onuň ýanyp täsir eden keçilik. Ýöne lötde ýaşaýyş şertlerinde azyrak täsir etýär. Sebäbi geçen sepdeniň 3-nji, 4-nji, 5-nji günleri elektrik dogu bolmady şäherde. Düň 1-nji gün kezek öçürdiler elektrik dogunu. Ýaşaýyş şertlerinde azyrak täsir etýär kriz. Şo tok kesilende näçe sagatlyk ýa-da näçe minutlyk, ýagny umuman näçe wagtlyk kesilýär? Bunun dowamında 2-3 gezek, her gezek öçürilende de 1,5 saat, 2 sagatlap öçürýärler. Arslan, ýene hälki gürüňe dolanyp gelsekde, Türkmen ilçihanasynyň resmiýetleri 3 ay töwere wagt Türkmenistana dolanmagy maslahat beripdirler. Bir student hökmünde 3 aýlap okuwdan daşda bolmagyň, meselem seň okuwuňa nähil täsir etirer? Meniň ahyrky ýylym, men şu wagt diplomny proýektim, diplom işim ýazmaly. Eger men Türkmenistana gitsem, maňa gaty bir ulak täsirçilik bolýar. Sebäbi men ýazgan özüm diplomy maslahat mugallimleriň okutýar, men konsultasiýalara gatnaşyp bilemem. Eger men Türkmenistana terk edip Türkmenistana gitsem, olar meniň olmataýdan ýetişikligim pes bolýar. Mugallimlerim häzir şu wagt diplom işlerine kömek etýän mugallimlerim, okutýan mugallimler de maňa maslahat berýärler, gitme diýärler. Diplomuna konsultasiýalara gatna, diplomuny ýaz diýärler. Arslan, iň soňky soru, meselem seň okaýan ýokary okujagyňda dünýäniň beýleki ýurtlaryndan hem talipler okaýandyr. Şol beýleki ýurtlardan gelen studentlaryň ilçihanalarının resmiýetleri hem şeýle duýduruş berdim ýa-da şoňa meňde duýduruş diňe türkmen studentlerine berildimi? Şeýle duýduruşlar Siriya döwletini alyp görsek, Siriya döwletiniň pasolstwosy berdäki okap bilen arab studentlerini Niderlandiýa, Şwetsariýa, şeýleki Ýewropa ýurtlaryna Birleşen Milletler Guramasynyň hasabyna olar pasolstwanyň ilçihananyň kömegi arkaly iýerýärler. Diňe şu Siriýanyň kenesdim, eýleki biziň okuyan ýokary hujamda Kitaylar bar, Türkler bar, olar barada munyany gurumlar ýok.
geçilir. Arslan, Ukrainadan gepleşimde gatnaşyp beren gürüňleň üçin köp sag bol. Kärdeşim Sähranyň Ukrainada bilim alýan Türkmenistanly Arslan bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Habarlar gündeligimizde azathabar.com web saytymyzda diňleýijilerimizden, okuýjylarymyzdan gelen teswirler bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanda döwlete degişli Türkmen Telekom internet provideriniň avtobus terminaly ýaly jemgyýetçilik ýerlerde hödürleýän Wi-Fi internet hyzmatyndan peýdalanmak üçin pasport ýetasynda registrasiýa edilmegini talap edilýänligi barada habarçymyz Murat Gurbanyň makalasyna şeýle teswirler gelipdir. Wi-Fi bar bolsa bolýala, ýoksam internet kafe aşgabatda da sanagly, şonda da pasport sorulýa diýen pikir Eýwak ady bilen orta atyldy. Satlyk ady bilen ýazylan teswirde Moskwada islendik McDonald'sda Wi-Fi muhtyna pasportym gerektel, tizligim 80 megabit sekundda aşgabatdakydan 47 tiz, sagady 5 manat ören gymmat diýilýär. Ýolbars ady bilen teswir ýazan okuýjymyz siz indi Wi-Fi açan bolarsyňyz, garaz halky ýygyrlamanyň alamaty bu zatlaryň düýp maksady halk mundan bihabar pasport soramanda bolmadymy hemme zady pasporta ýatyrdyňyz, mundan düzgün bolmaz siziň bu edýäniňiz gaty halky köseýär, artyk halkyň näme iş bilen meşgullanýanlygyny biljek bolup her zat edip görýärsiňiz, gaty seretap boluň diýen pikirlerini orta atýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepliýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Balkan vilayatynyň uly şäherleriniň biri Balkanabadyň ýaşaýjysy avtobus gatnawynyň 4 ýyl mundan ozal ýatyrylandygyny we şondan bäri şäherde jemgyýetçilik transportyň ýoly goýulmanlygyny gürrüň berdi. Balkanabadly Tuwak Beýbi bilen habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini diňläli. Balkanabat şäheri Balkanyň vilayat merkezi bolup durýar. Şunda avtotransport gatnawynyň ýokdugy barada ýaşaýjylar nägelerlik bildirýär. Näme üçin sizde avtobus gatnawlary ýok şäheriň içinde? Şu barada ýaşaýjylar näme pikirde? Şonu doğrudan aýdyk bide. Avtobus bir asalym çykyrdyk öni, soňra ýyl ýok, dawamat ýok. Diňe nire çykdyk, gol galdyp diňe taksi, 1 manat taksi. Işimi peşäme şu taksi minmek, avtobus göremzok. Ýa-ni azat avtobus boldy diýeniňiz näçinji ýyllarda boldy? 4-5 ýylda şeýle bir asalym bir näme gatnady gönendirdi, soňra ýyl ýok. Gözlegeni alyp bolup aýryldy. O Aşgabatyn şu köni öňki transportda gatnan köni awtobuslarını Balkan şäherine uğratdylar. Olar bir asalym işlediler, onda ýyl ýok turdy. Dewli ýençilli, o avtoparkda ýatdy. On ulanýan adamy ugrun çykýan adam ýok. Şäheriň içinde avtobus gatnaýanda avtodurarlar barmy? Avtodurarlar bar. Olar on kem ýok, bar. Ona hil awatlar her ýere salpdyr, oňa ýöne ýoratsy, awtobusa garaşdyran adam ýok. Sebäbi awtobusyň tamalary ýok. Ertir akşam garyn parasatik diýe, iş diýe, güýş diýe, ertide şokol galdyp durmar, kinin işden çykganda aýbeda gaýtnlar, goran galdyp durmar 1 manat bilen, alan aýlçyk işden haklarda şart takrar diýe. Balkanabat şäheriniň şu dasturynda goly owalaryň ýagdaýy nähelik, şolara gatnawamy? Ay ýok, opsa awtobus ýa zat ýok. Eni şu täze sanan hozurluklu bennelere o düzmergen neydi, ütüp dağ deydi. Şu täze ýurtlary atla ýok. Taksiler 50 manatdan gidýär. Könen 50 täze 10 manatdan gidýärler. Canam gaýrat edan günni şeýt durmak kyn diýseň de onu ay 10 manatdan gaçagaýynda onu 40 manat diýýärler. Şol boyun almaly. Olabada ýaşaýan bennelere olar gaty erbet ona agdat tuturmalylar. Yani öý hojalykçylar bolýandyr, pensionerler bolýandyr, işgärleriň azyrak aýlyk alýarlar bolýandyr. Şoňa hemme kişiniň güýji ýetdimi, ýeten okmuşlar näýlik adamlara kynçylyk döretdi. Ay olar hemme kişi ýetip bolmaz. Sebäbi aýlyk pulu az pesi bar, durmuşýar işleýäni bar, bir hojalykda bir kawsak sökeli bar. Dogry dämi? Eni şu çağa çykyp şu tadak täze ýurtlara göçüp, pasyoluk täze owalara göçüp bararlar. Bir taksi tutýar çağry mektep üçin. Adam onu näçe görmek näçe töleýär, onu bilemek. Adam 3-4 hojalyk bol. Çağa çykyn şeýt şonu eltişýärler. Adam ýene şu taksi ertegi eltmeli, öýlen ýene alyp gaýtmaly. Haçan uktaran wagty. Sebä ýörek beterýär ýerde. On adam maşyn günni 50 manat sen nereden tapjak? Sen iýmäňe ýetsinmi? Geýmäňe.
Ene taksi pulu bayo benelen taksi pulu olur doğrudan öldür pagir. Yaşa çağalar hazır bir. Eukirlikli çağalar. Kaptanın kolu yok, kol verecek yok. Yankı ilat köpçülüğü sonra bir şehir hakimliklerine ya değişlik idare kurumlara arda şikayet eden oklar mı? Arda şikayet etme olur hazır. Etinde dinlenen o. Çıktıra onun yüzünü ödemeyerler. Etiliye de dinlenen o. Etiliye dinlenmeye. Onun yüzünü gözlerlemeye. Ardasının yüzünü gözlerdi. Bu poliye ertiği gel. Dine atları ertiği gel. Öğlen gel. Öğlen varsa ertiği gel. Yani o zaman sen o zaman lafın kit sol öğünde oturmayın. Buraya da elet yok. Habarçyma Sultan Açylowanyň Balkanawatly Towak Bibi bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Mundan bir näçe ay ozal Türkmenistanda döwlet işgärlerine zähmet haklarynyň bank üstü bilen tölenmegini talap edýän düzgünler girdildi. Emma Mary welaýatyndaky habarçymyz bu ýerdäki bankomatlaryň ençemesinde naqd pulun ýokdugyny, käbir etraplarda bolsa banklaryň hem ýokdugyny aýdýar. Habarçymyz Röwşeniň maglumatlaryny dinläli. Türkmenistanda hökümet we käbir hususy idaralarynın işgäriniň aýlyklarynyň banklaryň üstü bilen tölenip başlananyna indi epesli wagt boldy. Bu düzgün umumyň aýdylanda ilatyň uly bir bölegi üçin ýeňillik döretdi-de, Mary welaýatynyň Tawtawadyr etrawynyň ilaty bu düzgün sebäpli täze problemalar bilen ýüzbe-ýüz. Bize de aýlygymyz bankomatdan almaly etdiler. Bu düzgüne geçilenle indi kay boldy. Emma bank kartym bilen bankomata baranymda mudama bankomatda pul ýok. Banka barsaňam bankomatdan aldyýarlar. Diýip ýerli firmalaryň birinde sürüji bolup işleýän 35 ýaşlaryndaky Döwran Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aýlygyny näme üçin diňe bankomatdan almaly diýilen soragy etrapdaky Türkmenistan we Halk Bankynyň Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan işgärleri diňe düzgün şeýle diýip jogap bermek bilen çäklendiler. Mary welaýatynyň käbir beýleki etraplarynda ýaşaýan ildeşlerimiz hem bankdaky hasabyna ýatyrylan aýlygyny diňe bankomat arkaly çykaryp bilýändigini rung berdiler. Emma Aşgabatdan alynan maglumatda aýlygyň banklardan naqd pul görnüşinde alınıp bilinýändigi aýdylýar. Aýlyklaryň bank hasabyna geçirilmegi Günwatarda hatta postsovet ýurtlarynda heminde epesli wagtdan bäri düzgünleşdirilen bir ýagdaý. Bu düzgün esasan hem adamlaryň bank işleri üçin uzak wagtlap nowata garaşmagynyň öňüni alýar. Hatta daşary ýurtlarda pul gurutmak, başga bir hasaba pul geçirmek, tok we beýleki kommunal hyzmatlaryň töleglerini hem banka barman amala aşyrmak ýaly düzgünler hem indi kada öwrülen. İlatyň belli bir bölegi bank hasabyny internetiň üstü bilen dolandyrýar. Bu hem banklarda diňe nowatlaryň azalmagyna däl, eýsem adamlaryň köp halatlarda wagt sarp edip banka gitmek zerurlygyny aradan aýyrdy. Jemi ilat sany 70.000 töwerege diýilip çaklanýan Tawtawadarda gurrun edilen şol düzgünleriň haçan ornaşyp, munyň haçan kadaly ýagdaýda işläp başlajakdygyny aýtmak kyn. Emma aýlyklaryň banklara tölenip başlanmagyndan bäri 2 ýyl geçendigine garamazdan tölegdäki näsazlyklar bilen henizem dowam edýär. Tawtawadarda bu problemi döwran ýaly ýüzlerçe raýatlary gyzyklandyrýar. Sebäbi idara karhanalarda işleýän adamlaryň aglawasynyň aýlygy soňky 2 ýyldan bäri banka geçirilip başlandy. Bu düzgüne geçilmegi bilen bankomatlar hem ornaşdyryldy. Bankomatlar umuman banklaryň içinde ýerleşýär. Olaryň sany barada takyk bir zat aýtmak kyn. Emma talaby ödemeýändigi bilen bankomatlardaky puluň sähelçe wagtyň içinde gutaryp galýandygyndan hem göz ýetirmek mümkin. Bankomatlaryň näme üçin boş durandygy barada berilen soraga Tawtawadyryň Türkmenistan Bankynyň Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan işgäri takyk maglumat berip bilmedi. Sebäbi barada soralanda bank işgärlerinden käbirleri onuň sebäbini bankyň naqd pul aýlanşygynyň azlygy bilen düşündirmäge finansda kimisi bankomatlaryň azlyk edýändigi, şunlukda bankomatlar boşalanda onuň wagtynda doldurulmaýandygy bilen düşündirmäge çalışdylar. Elbette bankomatlarda texnik näsazlyklaryň ýüze çykyp, onuň aýlap bejerilmeýän halatlary hem bolýar. Edil häzirki wagtda etrawyň Halk Bankynda duran bankomatyň biri texnik näsazlyk sebäpli işlemeýär. Bu indi epesli wagtdan bäri şeýle, onuň köpden bäri işlemän duranlygy bolsa, etrapda onu bejermeli spesialistlaryň ýoklugy bilen düşündirilýär. Beýleki goňşy etraplar bilen deňeşdirilende Tawtawadyrdaky bankomatlaryň ýene bir aýratynlygy bolsa, olaryň bankyň içinde ýerleşmegi. Bu bolsa bank ýapylanmadyna bankyň içinde ýerleşýän bankomatlaryň hem ýapylandygyna aňladýar. Etrawyň käbir banklary öz gapylaryny gündüz saat 4-lerde ýapýarlar. Hepde soňunda bolsa banklar asla işlänok. Aýlygymyzy iş arasynda baryp almaly bolýas. Birinciden işden galýan, ikinciden hem baranmadyňa bankomatdan pul alyp bolmasa bir näçe göze gatnamaly bolýan diýip özüne ağa nur diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky ýene bir Tawtawardyrly Azatlyk radiosyna gurrun berdi.
Habarçymyz Röwşeniň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazygynda Türkmenistan bilen serhetdeş Jowuzjan welaýatynda yerli türkmenleriň ýaragly toparynyň ýene bir ýol başçysy Talibanyň hüjüm astyna düşdi. Bu ýerde ençeme adamyň ýaralananlygy barada habar berilýär. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň Paýdabad etrawynyň Google'da şowasynda Taliban hereketine garşy göreş alyp barýan yerli ýaragly toparyň başlygy Allahberen Karyadar bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sizin üstünüze bir neçe talip yaraglıları hücum edipdir. Şeyleme? Ha, 2 ayında gündüzde benim üstüme 400 talip dağdan geldi hamlette. Da akşam 7 geceden usulda. Usulundan sonra gidivende hükümetten, devletten yardım yetişti. 6 talip öldürdüm. Ben topuna kaldım kesi topet. Sizin üstünüze hücum edenlerin arasında Türkmenlerin vardı mı? Türkmen gelene dağdan geldi üstüme hamlette. Akşamın Türkmen'de bu adam saltık baka çekişiyon kışlağına gelip uçakta ben komandanlığım var. Onun üstüne hamlettik. 6 yerden hamle oldu ben üstüne. Size devlet kömek etti mi? Yarak deyip, ok deyip. Devlet geldi. Akşam devletim geldi. Jowuzjan komandanlığı olayetem geldi. Devlet taraftan böyle az kömek ayırdık. Bu elinden geleni kömek ayırdık o bazı. Siz başka Türkmen yaraglılarına mı kol diyarsınız? Hatta Türkmenistan'ın serhet yakasındaki yaraglı toparlara da siz kömek verip otursanız. Nereden kömek alıyorsunuz son Taliban'a karşı güreşte? Bana kuvum kömek ediyor. Onda Taliban'a karşı güreş için bilip puhta bağlarsanız da şeyle mi? Ben Taliban'a zaten bilim bağlamasam. Beni koymadı. Benim kuvumlarımı öldürdü. İniğimi öldürdü. Bağdıraçlarımı öldürdü. Bu anda ben kayıplarımı öldürdü. Sonradan da bilim bağladı. Ne tabi olunca konuşuyorduk elinden. Umumi yola mı geçiyor sizin üstünüzden Türkmenistan'a baka akkine şol yolun hopsuzluğunu üpçün etmek için siz çare görüyorsunuz? Ben şu akınağını oldum, kömek ediyorum. Elimden gelip koymak akınağını oldum. Hani yarım seyahadesinden şol kovumla sağ koymasın deyip sonradan elimden gelip konuşuyacağım. Başka diyecek dağınız var mı? Benim başka açacak etmem, benim şirketlerimi kovumlara, dünyanın adamını eşittim. Beni kafa edip hamletiyorum. Cihat ettim, yılın başıyla cihat ettim. Bilmem ben Müslüman namı için hamletiyorum. Ben dersbaklama bakıyorum, bana meçhittim oğlum, mollada şöyle var, bana nam veriyorum, sadak ediyorum. Kömek ediyorum, bana bunun aklını yol edeyim, kömek ediyorum, kovumlarımı kaybı dağ olmasın diye. Ya bilemem, sonuç üretiyorum ben. Ya ben Müslüman sen meçhittim, anlamıyorsun diye üretiyorum. Gepleşi geçirip azatlığı getiren Şamirdan Gulymrady. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüplersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýarys, bizi YouTube saýtynda gözlük bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çagyrýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazla ara kesmeden soň biziň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.